الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى صدق الله مولانا العظيم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما أنك يا أبا بكر أول من يدخل الجنة من أمتي وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أمن الناس علي في صحبته وماله أبا بكر ولو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر خليلا ولكن أخوة الإسلام وصدق رسوله النبي الكريم الأمين چراغی مسجد و محراب و منبر ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر محمد مصطفی را یار و یاور ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر سرم خاک رهی هر چار سرور ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر Tamam hazirin meclisten we sami'in giran kadrlardan muaddibana haýyş etýär. Yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Siraty Abi Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň on dörtlenji bakşy, dörtlenji bakşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzugy we ynwany Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň şujaat u sahawaty barasynda musulman bolandan soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge hadymy samimi bolandan soň Bular kança wepadarlyk görkezdiler, Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň haýat wagtlarynda, Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň. Dininiň takwiýasy üçin, Kuran we hadysyň neşr-u işaaty üçin kançaýyky jany gurbanlyk berdiler, maly gurbanlyk berdiler, zabany dawat berdiler, bul barada huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu musulman bolandan soň, bularyň özi awwal bilen dawat bermeklige şuru etdi başga dost-u ahbaplaryny dini yslamga dahyl etmeklik üçin we olary musulman etmeklik üçin Bular samimana dawat berdiler. Yhlas bilen dawat berdiler. Kawmy Kureýşiň serdarlaryndan, Arabyň sermaýadarlaryndan, muhasin sefidlerinden köp bela şahsyýetler Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň dawat bermekligi bilen, targyb we teşwik bermekligi bilen musulman boldular. Iman alyp geldiler. We hamçunan Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu zabany dawata şuru etdiler, şonuň şekilde maly hyzmata hem şuru etdiler. Jany hyzmata hem şuru etdiler. Kablan eşitdiňiz ki Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemden şujaana gaýratmendana difa edýärdiler. Özleri kafirleriň şikenjesini, zulmuny berdaşt etdiler, amma Resulullah sallallahu aleýhi we sellemni hifazat etmeklige, nejat bermeklige köşüş edýärdiler. Munuň bir tefsili wakyýasyny öňki mejlisde eşitdiňiz. We şonuň şekilde Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu maly gurbanlyk bermeklige şuru etdiler. Öz mallaryny Islamyň, Kuranyň, diniň ýolunda harç etdiler, masraf etdiler. Şunça harç etdiler, şunça masraf etdiler ki, hiç fakyrdan, garyplykdan, meskenetden gorkan ýokdular. Rowaýatlarda gelýär ki, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu bir sermaýadartarin şahsyýetdi Mekge-i Mukarramada. Olaryň 40 müň dinar nahda tyllalary bardy, nahda pullary bardy. Bazy rowaýatlarda gelýär 40 müň teňňe. Bu tört bezzazi dükanlary bardy. Ýüpek käreler, kymatbaha käreler munda harydu puruş bolýardy. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu musulman bolandan soň, iman getirenden soň, şul sermaýa u döwletlerini Islamyň ýolunda bidaryg, ýagny bisan harç etmäne başladylar. Sanap harç eden ýokdular. Kança iki zarurat bolsa masraf etýärdiler. Subhanallah diýin bu awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Zeýd ibn Arkam razyýallahu taala anhunyň öýüne medrese gurşapdylar, ibtidaý yslamda, Mekge-i Mukarramada. Şol medresäniň tamamy ikmalatlaryny Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu etýärdiler. Şol medresedäki şägirtlerge näme iki masraf bolsa, az lihazy gyza we taam, az lihazy zuruf we libas we puşak we farş we zarf, Näme zeruraty ki bolsa, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu öz sermaýeý şahsysyndan ikmal etýärdiler, Subhanallah diýip awazy belent. Bir medresäniň ikmalatyny Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu tenha özleri etýärdi. Ahýanan bazy muhlisleriň özi elden gelençe kömekleşýärdiler, amma ibtidaý yslamda Tamamy sermaýadarlaryň içinde owalyn musulman bolan Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu başga köpüräkler garyplar, miskinler, gulamlar, berdeler, kenizler te olaryň özleri ýerine zat ýokdy. Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu. öz sermaýalaryndan kançaýki zarurat bolsa paýgamberlerimiziň medresesine ikmalat etýärdiler, harç etýärdiler, masraf etýärdiler. Ondan alawa Bazy musulman bolan gulamlar we kenizler bardy ki kafirleriň şikenjesindedi. Kafirleriň kaýdu bendindedi. Olar hal azat bolan ýokdular. Kenizdi, gulamdy, berdidi. Musulman boldular. Bularyň hojaýynlary, bazarlary bularyň üstüne gaty zulumlary şuru etdi. Gaty şikenjeleri şuru etdi. Azar berýärdiler. Yssy çägelerde daň koýýardylar. Düýelere süwretýärdiler. Juwalduzlary iňneler endamlaryna dürtýärdiler. We hemçinan yssy çoglaryň üstünde, kömürleriň üstünde ýatyryp goýýardy Habbab bin Arat razyýallahu anhu barada barha eşitýärsiňiz. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu ana şo rakam mazlum gulamlary, mazluma kenizleri öz şahsy sermaýalaryny satyn alyp azat etmäne başladylar subhanallah diýen awaz bilen. Pelany gyşlakda bir gulam musulman bolupdyr. Oňa hojaýyny zulm etýärmişin diýip eşitse, şo ýerge barýardylar u şol gulamy alýardylar. Nahda pullaryny berip we ony Allahnyň ýolunda azat etýärdi Subhanallah diýen bu awazy bilen. Pelany gyşlakda pelany keniz musalman bolupdyr. Oňa hojaýynlary zulm etýärmişin diýip eşitse şol mantyka barýardylar, şol kenizegi satyn alýardylar we Allahnyň ýolunda azat etýärdiler Subhanallah diýen bu awazy bilen. Hazreti Aýşe Siddyka razyýallahu taala anha enemiz aýtýarlar ki, Hazreti Abu Bakr Siddyk meniň atam ýeddi däne gulam-u kenize köp bela kymatlaryny, bahalaryny berip, alyp Allanyň ýolunda ony azat etdiler ki, ol kafyryň şikenjesinde diýýär. Subhanallah diýen bu awazy bilen. Bazy rowaýatlarda gelýär, 12 sany gulam-u kenizi Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu kafyryň elinden alyp azat etdiler. Subhanallah diýen bu awazy bilen. Ana şunuň şekilde bular mazlumlardan, gulamlardan, kenizlerden difa etmeklige we olary öz nahta pullaryny masraf edip, kafyryň zulmundan, şikenjesinden azat etmeklige koşuş etdiler. Mufassirin ikramlar ýazypdyrlar ki mutawajjih boluň. Aýet-i şerife ki kably huzurlaryňyzda tilawat etdim. Suratul Leýliň ibtidaýy aýatlary şul suranyň awwaldan ahyryna şa Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhuň barasynda we bularyň jalyby mukabele bir zalym, zorgoý, jabir, mutaşaddid bir kafir bardy Umaýýa bin Halaf diýerdi, ana onuň barasynda şul suranyň özi nazyl boldy. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu bir gün şu Umaýýa bin Halafyň köçesinden ötüp barýardy. Wagty ki şolaryň duşuna ýeten pillasynda şo ýerden bir awaz eşitdi ki, Ýa Ahad, Ýa Ahad, Ýa Ahad. Allah subhanahu wa taalany ýatlaýardy, aglaýardy. Bir awaz eşitdi. Ol Hazreti Bilal-i Habeşi radıyallahu taala anhu te Umayya bin Halaf diýen bir zalym bardy Mekke'de. Munuň özi bir sermaýedar terin şahsyýetdi. Amma tamamy ähli Mekgäniň içinde şundan görä bahyl we şundan görä dünýäge haris we şundan görä islamga gaty muhalyf ýokdy. Şu rakam gaty mutaşaddid, muhalyf we bahyl we bir haris adamdy. Munuň 12 gulamy bardy. Her gulamyna bir wezipe berip goýandy. Sermaýasy nihaýat zyýatdy, ketdeken baýdy. Amma bir garyba, bir miskinge bir rupiýa hemkarlyk eden ýokdy, kömek eden ýokdy. Hazreti Bilal radıyallahu anhu hem şul zalymyň gulamydy. Hazreti Bilal radıyallahu anhu iki wezipe berip goýandy. Birisi ha, munuň öýünde bir but bardy. Şol buta sejde etýärdi, ibadet etýärdi. Şol buty we buthanany syryp, päkläp, saflap, şoňa zib-u-zeýnet berip günde gurşap goýmaklyk, ana şul wezipe Hazreti Bilal radıyallahu anhuň zimmesindedir. Ikilenji, Hazynanyň, gudam diwanynyň açary, bul hem Hazreti Bilal razyýallahu anhuň zimmesindedi. Her wagtyky şul gudama haýsy bir zat gelse, puly nahda ýa ajnas, näme närse gelse, şulary serişde bermeli. We gudam diwary gulplap, mähkämläp goýmaly. Her wagtyky haýsy bir zat çykarmaly bolsa, şundan çykaryp bermeli. We her bir zady alyp gelip taşlap goýmaly bolsa, Ana şul wezipe Bilal-i Habeşi razyýallahu anhunyň wezipesidi musulman bolmazdan owwal. Wagty ki Hazreti Bilal-i Habeşi razyýallahu anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dawatlaryny eşitdi, özleri bir mutawazy, ajiz we muhlis şahsyýetdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dawatlary bularga täsir edip, musulman boldular, iman getirdiler. Birnäçe wagtlap öz imanyny hufýa saklady. Emma ýanyndaky başga gulamlar eşidip, zitlik we ynatlyk üçin Umaýýa binni Halafa aýdyp berdiler ki, Bilalyň özi musulman bolupdyr, iman getiripdir diýip. Hazreti Bilal razyýallahu anhu öz ýanyna çagyrdy Umaýýa binni Halafyň özi we aýtdy ki, Muhammed ki, nauzubillah, meniň betberini duşmanym bolýar. Sen şonuň dinine dahyl bolduňmy? Sen şonuň alyp gelen mezhebine, şeriatyna, dinine iman getirdiňmi? Seniň özüň imandan gaýtgynyň, eger gaýtmasaň saňa gaty azap berip seni katl ederin diýdi. Hazreti Bilal Habeşi radıyallahu taala anhu aýtdylar ki, Eger meni öldürseň hem, meniň özüm indi musulman boldum, iman getirdim, öz dinimden gaýtmýaryn diýdi, Subhanallah diýip awaz berdi. Umaýýa bin Halaf tamamy gulamlaryny jemledi. We aýtdylar ki, mana şul Bilalga her kança başaryp bilen zulmuňyzy ediňler. Her kança edip bilen Azabyňyzy, jezaňyzy şuňa beriňler, ta ki şunuň özi dininden gaýdar ýanak, wapas öňki dinine dahyl bolar ýanak diýip şö diýdi. Bilahyra muny şol mejlisde köp urdurdy. Kança awwardarlar berdi. Emma bazy hem bularyň özi her aýak degen pillesinde bularyň özi Allah Tagalany ýatlaýardy, Ahad, Ahad, Ahad Allah Subhanahu wa Tagalany ýatlaýardy. Gijeler wardar berýärdiler, nobatma-nobat gulamlary urýardy. Gündizine yssy çägäniň üstüne eltip, arkan ýatyryp mähkem daň goýýardylar we garnynyň üstüne bir ketdeken daş goýup goýýardy. We şol halatda ta gün batynçan aç we suwsuz Amma dininden gaýdan ýokdy. Allah subhanahu wa tagalany ýatlap Ahad, Ahad, Ahad diýip bularyň özi zikr edip oturýardylar Subhanallah diýip awazy belent. Her kes ki tura şanaht jan ra çi konat. Ferzendu aýalu hanu mal ra çi konat. Diwana kuniyu her du jahanaş bahşi Diwaneyi tu her du jahan ra çi kone Subhanallah diýip awazy belent. Wagty ki Allahnyň muhabbeti, Allahnyň yşky, Allahnyň imany kamyl tarykada haýsy bir bendäniň ýüregine dahyl bolsa, hiç bir dünýäniň aber kudraty ony imandan wapas gaýtaryp bilmeýär, onuň imanyny elinden alyp bilmeýär we her kança üstüne zulumlar gelse onuň özi berdaşt etýär. Subhanallah diýip awazy belent. Muwahhid ki çu ber paý rizi zaraş, We ger tigi hindi nihi ber saraş, Umidu hiraseş nebaşet zi kes, Hemin est manaýy tewhidu bes. Subhanallah diýip awazy belent. Wagty ki bir adam muwahhid bolsa, Allah perest bolsa, Allany wahdahu la şerik tanysa, iman Allah subhanahu wa taala rasyh bolsa, onuň aýagynyň aşagyna tylla döküp, dininden gaýt diýseňem gaýtmaýar. Eger hindi Ötgür gylyjy onuň boýnuna goýup, boýnuň keser lekin gaýt imanyňdan diýse, ötgür hindi gylyçdanam gorkmaýar diýýär, Subhanallah diýiň awazy bilen. Aýagynyň aşagyna tylla döküp goýsaň, mana şul tyllanyň hyrmanlaryny saňa berjek, sen imandan gaýt diýseňem gaýtmaýar, Subhanallah diýiň awazy bilen. Allah Subhanahu wa Taala şu rakam iman rasyh bizlerge nesip etsin. We şu rakam puhta Allah Taalanyň muhabbatyny we yşkyny her bireklerimize nesip etsin. Amin diýiň awazy bilen. Hazreti Bilal-i Habeşige ana şu rakam puhta iman, şu rakam puhta muhabbet-u yşky Allah Subhanahu wa Taala nesip bolandy. Şol jihetden Umaýýa bin Halaf zalymyň her kança zulumlary bilen, her kança wardar bermekligi bilen, yssy çägelerinden koýmaklygy bilen Düýelere arkanda dakyp, Mekgäniň köçelerinde süýretmekligi bilen bularyň özi öz imanyndan gaýtmadylar, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bazy rowaýatlarda gelýär ki, Hazreti Bilal razyýallahu anhuň endamyna juwalduzlar sokdurýardy diýýär. On bir gulam her haýsy eline iki juwalduz alyp munuň endamlaryna sokup durýardylar diýýär. Gaýt munuň dininden, gaýt munuň imanyndan. 22 sany akjy boldugyzyň ser-basar endamyna girip durýardy we tikenli şahalar bilen urýardylar, tikenli. Jigirdegiň şahasy diýeris bizler şul wagtda. Her kança syhly tikenli bolýar. Ana şo rakam şahalar bilen urýardy, bir tegis çybykdanam uran ýokdy. Her kança syhly we her kança tikenli şahalary getirip, şonuň bilen wardar berýärdiler. Lekin Ahad, Ahad diýerdi. Allah subhanahu wa taala ýatlaýardylar. Şu Allah subhanahu wa taala yşk we muhabbatynda şu rakam zulumlary berdaşt etýärdi. Subhanallah diýip awazy berdi. Bu gün afsus bizleriň hallarymyza. Bir azajyk muşkulat üstümize gelse, bizler Namazdan, rozadan, taat-u ybadatdan, yslam imandan destberdar boljak bolup derbeder. Amma hop huş ediň mutawajjih boluň. Bul yslam, iman, Kuran, şeriaty garraýy Muhammedi sallallahu aleýhi we sellem bizlere aňsatlyk bilen gelen däl. Köp bela ganlar dökülen, köp bela şehitler öz şehadatyny bul ýolda gurbanlyk eden we köp bela jowanlar öz jowanlygyny gurbanlyk eden, bedenleri parça-parça bolan we göğüsleri tike-tike bolan endamlary, ganlary barha-barha mertebe akan Bilal-i Habeşi razyýallahu taala anhu şunça şikenjeleri, zulumlary görüp, bardy hem bularyň özi, barha imanlary kawy bolýardy, barha akydalary pugta bolýardy, barha yşk-u muhabbetleri Allah subhanahu wa taalaga zyýat bolýardy. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu bir gün ötüp barýardylar şol köçeden. Bilal-i Habeşiniň awazyny eşitdi. Takga durdular. Soradylar ki, bu awaz näme? Aýtdy ki, Bilalyň awazy Umaýýa bin Halaf zalymyň özi öz gulamlary bilen muňa wardar berip otyr. Tikenli, syhly şahalar bilen urup otyrlar. Bul Allah Taalany ýatlap aglaýar diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu wapas yzlaryna aýlandy. Umaýýa bin Halafyň derwezesini takyrdatdy. Bir gulam çykdy. Aýtdy ki, näme işiň bar? Bar bazaryňa Umaýýa bin Halafa aýtgynyň ki, seniň derwezaňa Abu Bakr Siddik gelipdir, saňa işi bar diýip aýtýar. Baryp habar berdi. Umaýýa bin Halaf çykdy. Hazreti Abu Bakr Siddik aýtdy ki, zalym! Jabir sitemgar! Hudana ters! Şerm eden ýokmy? Ki seniň özüň bir mazlum, biçara gulamy seniň özüň wardar berip, azar berip muny kygyrdyp urup otyrsyň. Gaýratyň bolsa, öz haryflaryň bilen mukabyl etginiň. Daýaw-daýaw bakuwwat adamlar bilen mukabyl etginiň. Şerm eden ýokmy? Bir garyb-u miskin-u muhtajy, hiç kes-u kuýy ýok, biçara-u, berde-u gulam seniň eliňde, şoňa azar berýärmiň diýdi. Umaýýa bin Halafyň özi bir güldi we aýtdy ki, Bul seniň pygamberiň dinine dahyl bolupdyr, ta wagty ki şol dinden gaýtmasa, men muňa bundan beterräk azar bererin we men mundan gatarrak şikenje ederin. Eger sen rahymly bolsaň, sen kymatyny berdänigim alyp, azat edagaý diýdi. Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu anh aýtdy ki, munuň kyýmaty kança diýdi. Kança berjek diýdi. Umaýýa bin Halaf aýtdy ki, seniň Nastas diýen bir gulamyň bar diýdi. Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu anh bir gulamy bardy, adyny Nastas Rumi diýerdi. We bir gulam köp bir zirek, hüşýar, hyzmaty edermen çalak gulamdy. Izdi tijaret hem muňa berip goýan Abu Bekr Siddik radiyallahu anhu. Kema şarik munuň öz Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anhu mallaryny işletip ýörte. 2000 tylla şahsy puly bardy şo gulamyň. 2000 tylla. Köp bir edermenti pul tapaganty. Amma musulman dalte iman getiren ýokdy. Umayya bin Halaf aýtdy ki, şol gulamyňy maňa bergin. Ba hamraý ýanyndaky sermaýasy bilen ki 2000 tyllasy bar, onam berginiň. Onuň üstüne 40 ukiýe teňňedem berginiň, soň men Bilal saňa berjek diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anh çünki Allah Taala'nın Allah Taala üçin bunu alyp azat etjekdi. Şol cihetden tartışmady. Bahasynda kejeşmedi. Aýtdy ki, Alyp gelginiň Bilaly! Men Nastas gulamy bahamraýy 2000 tylla puly we bahamraýy 40 ukyýe teňňe bilen saňa berjek, emma Bilaly getir-de maňa teslim et diýdi. Subhanallah diýip awazy. Ana muňa aşyk Allah diýilýär. Aşyky Resulullah diýilýär. Ana muňa sahawatmentlik diýilýär. Muňa mähribanlyk u, hamdertlik u, gamharlyk u, jannisarlyk u, fidakarlyk diýilýär. Subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Bilal Habeşini Kaýrubentden çözüp, wardar berlip oturan ýerinden alyp getir, alyp getirdi. Alyp geldi ýanyna. We aýtdy ki, meniň Nastas diýen gulamyma aýdyň, ki onuň özi bahamraý 2000 tylla sermaýasy bilen. We meniň öýümden bahamraýy 40 ukyýe teňňe bilen ony alyp geliň diýdi. Alyp geldi şo ýerde. Çünki ol kafyrdy. Munuň eline teslim etdi Umaýýa bin Halafga. Hazreti Bilal radıyallahu anh'ın elinden tutup, sana azatlyk mübarek bolsun, sana musulmançylyk mübarek bolsun, Resulullah'ın hyzmaty sana mübarek bolsun, ýör Peygamberimizin ýanyna diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna alyp geldiler. Endamlary kesim-kesim bolan, dilim-dilim bolan, deşim-deşim bolan Bilal-i Habeşiniň endamlary Pygamberlerimiziň ýanyna alyp geldiler. Ýa Resulallah, mana Bilal-i Habeşini Allanyň ryzalygy üçin azat edip satyn alyp siziň ýanyňyza alyp geldim. Siz gawa boluň, halys Allah üçin diniň ýolunda Bilal-i Habeşi men tarapdan azat diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Eý Abu Bekr, şul sawdaňa meni hem şerik etginiň diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Şu Bilaly ki, şu şikenjeden, zulumdan azat edip alyp gelipsiň. Bu Bilaly ki Allah'yň nezdinde mukarrab terin şahsyýet. Maňa iman getirip musulman gaty zulumlary berdaşt etýärdi. Munuň kyýmatyna meni hem şerik etginiň, men hem munuň sowabu ejrine şerik bolaýyn. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu aýtdy ki, Ýa Resulallah, sizi hiç zat alman, munuň mukabelasynda beren pullaryma hiç zat alman, şunuň sowabyna sizi şerik aýlandyrdym diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Belent awaz aýdyň Subhanallah. O ýerde Umaýýa bin Halaf Bilal-i Habeşini elinden tutup alyp gaýdandan soň, Nastas gulamam aldy, 2000 tyllanam aldy, 40 ukyýe teňňänam aldy. Bir azrak neferler bu söwdanyň üstünde jem bolup otyrdy, lak-laklap gülüp galdy begenip. Abu Bekir tawand etdi. Abu Bekir nuksan etdi. Abu Bekir aldandy, men muny bu söwdany utuk goýbardym diýdi, Umaýýa bin Halaf aýtdy. Amma wagty ki Abu Bekr Siddik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna gelenden soň, Allanyň ýolunda bir gulamy azat edenden soň, pygamberlerimizi muňa şerik edenden soň sowabyna Umaýýa bin Halaf o ýerde ryşkan dilip otyrdy. Allah subhanahu we taala Hazreti Jibrail Emini iberdi. Mana bu surany baryp meniň mahbub pygamberime, sahaba-i kiramlaryna we tamam ähli Mekge tilawat etginiň ki kim kamyýap boldy, kim nakam boldy. Kim faýda etdi, kim nuksan etdi bilsinler diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Wal-leýli iza ýagşa, wan-nahari iza tajalla, we ma halakaz-zekere wal-unsa, inne sa'ýekum leşetta, fe amma men a'ta, amma ol bendeý ki Allanyň ýolunda malyny berdi. Wattaka, takwalyk ýoly ygtyýar etdi. Wa saddaka bil husna, Yslamyga tasdyk etdi, Kuranyga tasdyk etdi. Fesenuýessiruhu lil ýusra, oňa biz jennetiň ýoluny asan ederis, ol kamýap boldy diýdi, Subhanallah diýip awaz edip. Abu Bekr Siddik kamýap boldy diýdi Allah Taala. Wa amma men bahyla, amma Umeýýe bin Halefi ki bahyllyk etdi. Wastagna, Kurandan, Islamdan bizar boldy. Wa kezzebe bil husna, Islamda Kurana tekzip etdi. Fesenuýessiruhu lil usra, Jähennemiň ýoluny oňa asan edip jähenneme dahyl ederin, ol nakam boldy diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýiň bawazy bilen. Ana bul sura ta ahyryna çenli Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň taryf we towsyflary barada nazyl boldy. Terjime we tefsirini aýdyp oturara wagt ýok. Hulasa şul ki, Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu musulman bolandan soň bularyň özi jany bilen, zabany bilen, maly bilen Islamyň Kuranyň ýoluna gurbanlyk berdiler. Şol jihetden bul dünýada kamýap bolup, muwaffak bolup, Bul dünýadan ötdüler. Hazreti Abu Hureyre radiyallahu anhuň rowaýaty, Kabryň huzurlarynda tilawat etdim. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Eý Abu Bekr, tamamy pygamberlerden soň, tamamy pygamberleriň ummatynyň içinde hemmeden owwal jennete dahyl boljak şahsyýet sen diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Allah subhanahu wa taala hemmelerimize Hulafai Raşidinleriň owalkysy Abu Bekr Siddik razyýallahu anhunyň sahawat, şujaat, gaýrat, himmet, jürat öwrenmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýiň bawazy bilen. Bizler hem öz sahawatymyzy, ybadatymyzy, yhlasymyzy, yşk we muhabbetimizi Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu ýanak aýlandyryp, dünýä we ahyretiň kamýaplygyny kesp etmeklige hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Subhana rabbike rabbil izzati amma ýasifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin Rabbena takabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu teala ala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain.